Türkmenistan'ın Lebap vilayetinin Goğuça meydanlarında palta yığımı tamamlandı. 4 aylap devam eden palta yığımı bu yıl has güýçlendirilen tertipde geçirildi. Büdjet işgärleri bunun idare kärhanaların işine yaramaz täsir ýetirendigini aýdýarlar. Paltaçy kärenetçiler bolsa geljek ýylyň hasyly üçin Goğuça ekiljek meydanlarda sürüm işlerinin wagtynda geçirilmeýändiginden şikaýet edýärler. 15 dekabrda büdjet işgärleriniň we beýlek hakyna tutma işçileriň paýta ýygymyna ekidilmegi betedildi. Şu güni Gowaça meýdanlaryna hiç kim ýokdy. Dip Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Resmi derejede sentýabryň başynda girişilen paýta mögsüminde bu ýyl Türkmenistan boýunça 580 000 hektar meýdandan 1 milyon 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnap almak meýilleşdirilýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti dekabryň 2-nji ýarymyna gadam basylýandygyna garamazdan paýta planynyň dolandygy ýa dolmandygy barada henide çenli hiç zat aýtmaýar. Adatça häkimetler bu barada noýabryň 2-nji ýekşenbesinde bellenilýän hasyl toýunyň öňü syrasynda yglan edýärler. Geçen ýyl ýurtda paýta planynyň dolandygy 11-nji noýabrda yglan edilipdi. 13-nji noýabrda bellenen hasyl toýunda ýurdumyzda paýtanyň bol hasyly ýygnaldy diýildi. Emma anyk san aýdylmady. Bu ýagdaýlar Türkmenistanda paýta önümçiliginde problemalaryň bardygyny gytaklaýyn tasdiklaýar. Mundan ozal ýerli kärenetçiler hasylyň pes boljakdygyny ençemegedek duýdurdular. Şeýle-de kärenetçileriň ençemesi köp daýhanyň döwlete bergili çykandygyny hem aýtdy. Olar muňa suw, dökün we tehnika ýetmezçiliginiň sebäp bolandygyny belläpdiler. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmen hökümetini ýurduň paýtaçylyk puwdugynda mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Türkmenistan bu tanqidlara resmi derejede reaksiýa görkezmeýär.